Salam. Salam. Men geldim. Geldin mi? Geldim. Men varsa sana gelmersin öýtdüm. Sen gelmersin öýtsen men geldim de. Bilýän sen geldin. Ýöne men sana gelmersin öýtdüm. Sen maňa gelmersin öýtsen men geldim de. Sen geldin ha. Gele gerek. Geldim. Ýöne men sana gelmersin öýtdüm. Sen gelmersin öýtsen men geldim de. Sen şeýle pikir edýänem bolsaň, men sen gelmersin öýtdüm de. Onda da men geldim de. Sen geldin de ýolyn. Men sen gelmersin öýtdüm. Ýöre o düşdüňi da ýok. Söýüşip bolsaň söýüşiň de ýok. Gelmersiň öýtdüm, gelersiň öýtdüm. Näetdiň gaýmany? Ay men gelmez öýtdüm de. Geldi de ýany. Geldim de. Ýa men gelmez öýtdüm de sana. Men geldim. Epal ýok bolsaň ulan ýok. Ýa gitdi. Vay, men gider öýtmedim. Menim şeýle pikir etdim. O men gidip barýanna. Yo sen gidip barýan. Ýöne biz sen gitmersiň öýtdik. Gitmediysen men gidip barýan. Nereden gidersin öýtmedim? Menim şeýle pikir etdim. Soňa pikir etseňiz bitdim men. Sag bolun. Ýa gitdi. Men gider öýtmedim. Sen gider öýtmeseň gitdi hana. Men gider öýtip pikir etmedim bu oglan. Ay ona şol gitdi. Bana yok bolsoňuz lan.